Türkmenistanyň gön dört künjünde-de tanalýanja çagamyz Osmanjan. Osmanjana geljekde uly üstünlikler arzuw edýän. Osman, näme boljak onuň? Osmanjan malades akylly oglan. Osman! Saňa üstünlik arzuw edýän balam. Osman jan bilen bilelikde gutlaýandyr. Osmanjan gürlemana geldi şeýlemi? Osman inimiziň bu gün doglan güni. Tiktok ýyldyzy şumatdan. Şu gün Osmanjan geldi. Bu biziň kiçijek fanadymyz. Şu gün ine Osmanjan gelipdir. Ýörite. Bu gün gül zamana bize myhmançylykda Osmançyk geldi, Osmanjan. Osmanjan kiçiligine seretmezden, oňa garamazdan aýdym-sazy gowy görýär, diňleýär. Ynha biziň kiçijik ýyldyzymyz bu gün meňem ýanyma toýa gelipdir. Osmançyk. BK Media Show-da bu gün biziň myhmanymyz kim? Bu gün biziň myhmanymyz Osmanjan. Osmanjan salamlaşaly. Malades. Ooo Osmanjan.